Assalamu alaykum mehruwan türkmen do'llar, vatanseverler we vatan üçin görüşüp beren do'llar. Ähliňize köp salam ýorlaýan mehruwan vatanseverler. Ähliňiz bilşiňiz ýaly. Bizler vatan üçin we vatanymyz, ýurdumyz üçin, ýagny ýurdumyzy çüýrüde oturan zalymlar üçin, beýnisizler, bilimsizler üçin we halky kösýanyň garşysyna we biziň kösünüp ýörünligimiz sebäpli ardymyz derdimiz aýdy birler elmide ama YouTube'da çıkış edýäs we çıkış etmege dowam edýäs mehruwan dogullar. Ýanky video rolymyň başynda görensiňiz suratlar bardyr, men size aýdypdym. Bizler ýeňdik diýip. Ýagny bizler sanardan kän töleme. Dama köl olar, hiç damasa çöl olar diye. Gördüňizmi ekrandaky suratlar 20 adam ýagny siziň göreniniz. Indi pikir görün 20 adam töleme 1 min bolsun. Müňlerçesi bar mehruwan dogullar. 20 adam gözüňize getirip görün. Bu adam däl. Indi gözüňe bir adam gowy. Ýagny menem goşup durlar şu taýy watan dönügi we haramzada ýene ýurda erwetdi diýär. Bir pikir etip görün adamlar oturup indi. Müň adam nire bir adam nire. Gelinim näme diýip gopuzum näme çalýar. Birler ýurdu garalyasmy? Ya birler ýurdu çüýrüde oturan adamlaryň aýbyny aýdýasmy? Adamlarımız mehruwan dogul oturup sizem pikir edin mehruwan dogullar. Oturup pikir edin. Kim kime dar, kim kimden miýler. Kim näme diýe, kim näme oýa. Elbetde kim düşman, kim dostlugy bu ýolda belli bolýar dogullar. Şonuň üçin umytdan düşman geljek üçin, gelejek üçin diňe hereket dowamdyr mehruwan dogullar. Ähliňize jan saglyk dileýän, rızkal döwlet bagyt dileýän, görülmediň gözü çyksyn. Nesip boza güllä oturan Türkmenistan döwletimize Allah can yol verip dursa, yol ravana olur. Öz ilimizde mertdir, merdana olur mehruwan dogullar. Ähliňiz bilşiňiz ýaly, bugünkü güne deňeç hiç kim beýle söz sözlemedi. Hiç kim bize garşy hiç hilik bu golda verenem bolmady, ýenedenem bolmady. Bugünkü gün indi gelejege serdin gelejege. Müňlerçe, ýüzlerçe adam derdini aýtmagy öwrendi. Töleme biri müň bolsun. Ağlamadığı emzik yok diye mehruwan dogullar. Şonuň üçin gelecek öňüzde Türkmenistan'a baran wagtyňyz meselem diýeli biz öldük, zäherlendik, gittik bolýa. Biz öldük, biz ýok hasap edip. Gelecekde Türkmenistan'a siz barjaksyňyz. Gelecekde Türkmenistan üçin bilimli nesili siz galdyrjaksyňyz. Şonuň üçin pikir etip görüň mehruwan dogullar. Haýsy bir ýere barsaňyz o üçin. Ýagny banlysa barsaň, sonra bersen, kanun barada söz sözleseň, kanun näme diýip üstüňden bolýarlar. Ýagny oturan adam kanun bilen ok, ödem aýdy bilen ok. Wah men kanun bilemok, way men plan, way men gorkan git prokuratura, gözüňize getirip görüň prokuraturan salgy berýär. Her bir banlysa baran adam onda pikir etip görüň prokuratura barsylar, soň banlysa barsynlar. İlk prokuratura var, ardasiler mana men banlysa bar otyn, meniň arşyk haýatymy men sorama jogap beren oklar size salgy berýärler. Şu taýda soraňyzy çödüň, ondan soňra banlysa baryp işiňizi bitirin. Ýa mehruwan dogullar. Pikir edip görüň bu zatlar barada. Diňe banlysa däl, ähli edaralarda. Ähli edaralarda işleýänler, ýagny o edaralar bolsun, mirap bolsun, kim bolsun, şo bolsun, ýüzüňe serdip 5 manat bermeseň işiň etmän doglar mellen gurak etdi, ýagny her bir ekin hasylyň susuzlukdan gurak kül bolup uçup gitdi mehruwan dogullar. Näme üçin 5 manat pul bermedi? Ýagny traktorlar hem çağırıp 5 manat pul bermeseň dogry we dogry gülýär edip sırnoklar ýerini ähliňizden bilýänsiňiz mehruwan dogullar. Şonuň üçin biziň sesimiz, ýagny biziň söz sözlegimiz Türkmenistan'a iri uç bararsyňyz. YouTube'da çıkış edin, çıkış etmeň. Görüşmen, iri uçta Türkmenistan'a bararsyňyz. Baran wagtyňyz edin azabynyň hödüýüni görjek wagtyňyz bu rejim bilen yüz gabat gelersiňiz mehruwan dogullar. Ýagny bu rejim orsun balotosy ýaly her bir zady özüne çekýär, ýudup sorupdy bu. Meselem howlukman tek görürsiňiz mehruwan dogullar. Şonuň üçin ähliňize jan saglyk dileýän, rızkal döwlet bagyt dileýän we gelejek üçin görüş etmeňizi. Ýagny beýdiýsem sizler miting edip, beýdiýsem sizler ýurtga çykyp, ar edip, söwüp, plan edip, ýene edip, ýok mehruwan dogullar. İçiňizde galsyn, içiňizde. Ýagny daşdan gelen düşmandan, işden uran düşman ýamandyr diýe.
Kırtan aslındaki gelinden buluttan çıkan gün yamandır diye. Şonun için mehruban doğullar içinizde kalsın. Gelecekte size göze görünmeyen yaranmaz olsun mehruban doğullar. Yani sizler banisa olsun, ahil edarara baran vaktiniz. Sonra veren vaktiniz el jagaşı titrer, el jagaşı titrer. Yani barlarçı gelen wagty näle güne düşýärler. Iki ýana ylga, vay ispirt ýok, vay ýot ýok, vay derman ýok. 5 günlük, 5 mutluk getirirler, goýarlar. Barlarçy giden soň meni iýinler tip bererler. Pikir etip görüň mehruban bolýar. Şo zatlarda da pikir etip görüň. Ýagny hiç bir edarada dolu we dogry düzü hiç bir zat ýok mehruban bolýar. Ýagny bayramçylykda yenelerde çıkıp boşka aydım sağ aydım açılış davarası geçirilende çıkış eden adamlara boş koropka verilýän mehruban doğurlar. Pikir etip görün o wagtdan boş koropka. Televizorun koropkası var içi yok. Yani aydiyalara taşıjak içimöjek diýerler. Pikir etip görün mehruban doğurlar. Şu zatlar bolýarmy bolanokmy şu da men aýdan sözüm hakykmy ýalanmy deriňek görün mehruban doğurlar. Her bir zatda gol çekilýär izi ýok. Her bir zatda hemme zat kabul edildi, hemme zat gülýäli, buğda edara tawşyryldy, öwüzi dolundy diýip gol çekilýär, emma bilen harmanmış mehruban doğurlar. Bu zatlar barada da pikir etip görün, gelecekde ýurdumyzda şu hadiselere duçar bolan wagtyňyz ýüzüňizi aşağı salyp gözüňizden ýaşlyk maňdan gerekli ýerlerden talap edin mehruban doğurlar. Eger ölmesek, eger öldürmeseler, eger bize yaradan Allah'can bize uzak ömür veren olsa biz dakansa görüşürüz. Görüşýänçek mehruban doğurlar ve sizin gol dowlugyňyza garaşýas mehruban doğurlar. Hoş sağ olun. Görüşýänçek mehruban ildeşler.